Salam el hormatly adamlar. Garaşdan bakıp etirip yurdumuzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştırgan Watan habarlar gepleşimize başlayaz. Gepleşimizin başına hormatly prezidentimizin gol çeker etminaması bilen tanışacağız. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne yurdumuzda ýaşlarymyzyň alymly, bilimli nesilleri bolup ýetişmegi we häzirki zaman alymynyň gadananlaryna münasip goşunt goşmak üçin ähli şertler döredilýär. Edi diýarymyzyň röwşün geljegi üçin ýokary bilimli, giň dünýä garaşly, hünärine ussat, başarnykly ýaşlary kemale getirmek biziň baş maksatlarymyzyň biridir. Zekili ýaşlar alymda, bilimde, hemem täze tehnologiýalar boýunça has ähmiýetli we tutumly işlere höwetlendirmek maksady bilen şeýlede alymlary güni münasibetli Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda ýaşlaryň uly topory Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň we Türkmenistanyň magtymladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň 2020-nji ýylda ilmi işler boýunça belelikde geçiren bätleşiginiň ýeňjileri diýilip aglan edildi we bayraklary bilen syýlaglanyldy. Şoň ýurdumyzda alimlaryň, ilmi guramalaryň, işgärleriniň we ilmi barlygçylaryň güni bolan Alimlar güni belenildi. Şu münasibetli hormatly prezidentimiziň kararyna laýyklykda Bilim Ministrligi bilen Ilmlar Akademiýasynyň bilelikde guramagyna Ilim, Tehnika we Innowasion Tehnologiýalaryň ösüşi atly halkara ilmi maslahaty geçirildi. Ol ýurdumyzyň garaşdyrylygynyň 30 ýyllygyna başlandy. Asıllı däbe görä hormatly prezidentimiz garaşdyry himiýçilik bitarap Türkmenistanyň ilmi jemgyýetçiligine, halkara ilmi matlagada gatnaşyklary gutlagy berdi. Milli liderimiz gutlagyny ilmi matlagada dünýäniň awraýly ilim we bilim merkezleriniň alimlarynyň, professor molimlarynyň, injener tehnologlaryň gatnaşmagy biziň alyp barýan ilmi tehnika siýasatymyzda halkara jemgyýetçiligi tarapyndan şuňur gyzyklanmanyň barha artýanlygyna, hemem giň halkara hyzmatdaşlyk üçin täze mümkinçilikleriň açylýanlygyna aýdyň şaýatlyk edýär diýilip bellenilýär. Matlagdyň dowamyna Türkmenistany döwlet başlarymyzyň paýhatly ýollaşylygyna ilim bilim ulgamyna üstünlikli durmuşa geçirilýän özgertmeleň netijelik häsiýeti eýe bolýanlygyny tally. Şeýle hem foruma daşary ýurtlaryň ilmi wekilleri gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz tarapyndan ilmi işgärligiň 2007-nji ýylda isatlandyrylan hünär bayramy ilmiň netijeli ösüşiniň we milli innowasion ulgamynyň kemale gelmeginiň başyny başlady. Garaşsyzlyk ýyllar içinde Türkmenistany ilmi idaralaryň sany artdy. Häzirki zaman tehnikalary bilen enzamlaşdyrylan barlyk hanalar, ilmi barlyk merkezleri alimlere ören wajyp ilmi synaglary üstünlikle alyp barmagy, şeýle-de ilmi barlyk işleriniň netijeligini artdyrmaga mümkinçilik berdi. Şu ýylyň dowamyna türkmen alimlary birnäçe täze işläp taýýarlamalary hödürlediler. Olaň hatarna buýan köküniň ganylarynyň aktiwerlenen kömri alman usullary bar. Bu ilmi barlyglara Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Kimia Institutynyň alimler topary awtorlyk etdiler. Buýan owa sena toplumynda saklanýan buýan kökleriniň ganylaryny işläp taýýarlamaň tehnologiýasy aktiwerlenen kömrüň önümçiliginiň 20 ölçörlerini ýola goýmagy mümkinçilik berdi. Müňöde şeýle terişdeleriň daşary ýurtlardan satyn almagyny aradan aýyrýar. Mineral, hidromineral we uglavodorod terişdelerini barlamak, gaýtadan işlemek boýunça ilmi barlyk işleri dowam etýär. Neft himiýatynyň möhüm bölegi bolan düdümini galogen taklayan organik kislotanyň sintezi we oň barlygy himiýaçy alimlaryň soňky ilmi işleriniň biri bolup durýar. Ilmi işler diňe bir barlyk hanalarda däl, eýsem tebiği çäýeklerini işen alınıp barlýar. Owa hojalyk we daşky urşa goramak ministrliginiň milli çöller, ösümlik we haýwanat dünýäsi institutynyň ýanyna hereket edýän garrygul meýdan şertlerini ilmi iş bilen meşgullanýan alimlara fotoelektrik gurnama we kuwatly elektrogenerator berildi. Häzirki zaman enzamlary durly görnüşli çöl ösümlikleriniň onlarça müň düýbüniň ötüşine, olaň howa şertlerine uýgunlaşyşyna gözegçilik etmek hem de ösümlikleri ýydyk etmek mümkinçilik berýär. Geljekde täzeçil tehnologiýalaryň kömegi arkaly ilmi işgärler çöl ýerlerini ýerleşýän öýre meýdanlaryň ösümlik dünýäsini baýlaşdyrmagy, haçun ýerasty suwlary ekrançylyk üçin ýaramly görnüşe getirmek meýleşdirýärler. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ilmi toparlarynyň wekilleriniň öňünde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen ýurdumyzyň hünärmenleri milli ilmi, hil taýdan täze derejä çykarmak uğruna ihlat etýärler. Ilmi barlyglar ulgamynak möhüm ugurlar akademiki, pudoklaýyn we ýokary okuw mekdepleriniň ilmi düdümleri bilen gatnaşyklary berkitmekde peýdalanýar. Milli liderimiz Ilmlar Akademiýasynyň düýpli we amaly barlygynyň ösüşini üpçün etmelligini, jemgyýetiň ilmi we injenerçilik tehnika mümkinçiliklerini artdyrmalygyny, täze jemgyýetde mahsus alimler toparyny işläp taýýarlamalygyny we ilmi dörejilige has ukyply ýaşlary işeň çekmelligini ýygydarly belleýär.
Berqarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüne ýordamyzyň ýaş alimleri, şeýle-de ýokary okuw mekdepleriniň we orta hünär okuw mekdepleriniň talipleri ilmi olimpiadalary we bätleşiklere gatnaşyp öz okuyuplaryny açyp görkezýärler. Şeýle şäherleriň biri Ilimler Gününiň hormatyny guralýar. Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasyna ilmi işler boýunça bätleşiň geçirilmegi, zihinli ýaşlar ýüze çykarmagy, olary gollaw bermägi we höwetlendirmägi gönükdirilen ýaş hünärmenliň öz bolşly bätleşigidir. Oň ýeňjileri ýüri tetýlaglara we diplomlara münasip bolýarlar. Döwlet başlarymyzyň ýygyderli üns bermek we aladatyn ýetijedine Türkmenistanyň ilmi ulgamy mundan meýlekde ösürmek we ýurdumyzyň ilmi tehnika mümkinçiliklerini artdyrmak ugrunda ähli zerur şertler döredildi we olar döretmek işleri ýygyderli dowam etýär. Oğuzhan adına injiner tehnologiyalar üniversitetinin talipleri ilmi işleri, tatlamalary, dörejülükli gözlegleri ferginin esasy aýratynlygyny urly. Bu işler boýunça degişli öğretmenamalaryň ýagny patentleriň alınmagy, onuň öňümçiligi ornaşdyrylmagyny üpçün eder. Bu sergide sapaklardan yasalan önüm hasy öňe çekici bolly. Innovasiýalar esasyna ilkinji gezek taýarlanan tatlamanyň öňümçiligi ornaşdyrylmagynyň gyzyklanma bilýän taraplary üren peýdaly boljakdygy bellenmäge münasipdir. Kuşta oynamang täze mümkinçilikleri ýaş talipliň dörejülükli gözleginiň ýokary netijeleri betlenýändigini görkezýär. Häzirki döwürde akylly şäher ýörelgeti durmuşyň aýrylmaz bölegini urlýar. Bu meseleniň hormatly prezidentimiziň üns merkezinde bolmagy ýaşlary, alimleri täze dörejülik işlerini ruhlandyrýar. Muňa aýdyň misalyny sergin şäherlerini görmek boldy. Üniversitetiň talipleri akylly ulug durolgalarynyň ýol ışıklarynyň tatlamalaryny sergide hödürlemegi aýratyn ähmiýetli boldy. Ulug durolgalarynyň sanly ulgam boýunça dolandyrylmagy ähli ýeňillikler döretýär. Ýol ışıklarynyň sanlylaşdyrylmagy ýol hereketiniň sanlylaşygyny üpçün etmek bilen hereket dykynlaryny aradan aýyrýar. Muňa şäherliň ötüşini nazara alanda möhüm ugurdur. Talipliň bu tatlamalary häzirki döwürde şäher hojalygyna esasy ugurylan bir bolup durýar. Şoň bilen baglykda bu işler degişli puwdan hünärmenlerine uly gyzyklanma döretdi. Şäher durmuşynyň häzirki döwrüň talaplaryna innovasiýalary esaslanýan ugurlar bilen gurşalmagy, sanly ulgamy ornaşdyrylmagy bilen berk baglydyr. Saglyk ulgamyna häzirki döwrüň günnelik meseleleriniň çözülmekligine gönükdirilen täze anyklaýjy bu ugurdaky uly täzelikleň biridir. Häzirki wagtda geljekki hünärmenler innowasion tehnologiýalardan üstünlikli başgarýarlar. Täze tatlamalaryň üstünde işleýärler. Türkmenistanyň garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli geçirilýän ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalaryň ötüşi atly halkara maslahatynda biologmançylyk elektronikasy taýýarlygy ugrunun talipleri tarapyndan ýerine ýetirilen tatlama işleri Ilimler Günü münasibetli geçirilýän sergide görkezildi. Taýýarlanan tatlamalar ilmi jemgyçiligiň we matlagda gatnaşylygyň ünsüni çekdi. Oğuzhan adına injiner tehnologiyalar üniversitetinde hereket edýän biotehnologiya ilmi öňümçilik merkezi fakultetleriň ähli ugurlaryny okuyan talip ýaşlara berilýän bilimiň mazmunyny baýlaşdyrmagy, amal taýdan hilini ýokarlandyrmagy we bu gurdan okutmaň usuliýetini kämilleşdirmäge gönükdirilendir. Biotehnologiya ulgamy häzirki döwürde iň bir öňdebarjy puwdoklaryň biridir. O ýurduň aýratyn bioiqtisadiyetini döretmek üçin öňe çekici puwdokdur. Ol bir näçe ugurlary bölünýär. Olardan lukmançylyk biotehnologiýasy, imit biotehnologiýasy, huzurluk biotehnologiýasy, gözellik biotehnologiýasy bolup, bu gurlar boýunça talip ýaşlar nazariýete alan bilimlerini amaliyatda ulanyp bir näçe ilmi tatlamalary ýerine ýetirdiler. Dermanly ötümliklerinden efir ýaglary we ekstratlarynyň adamyň deri örtükleri üçin durly görnüşli parfümeriýa serişdeleri, hoşbeýtli antibakterial suwukluklar, bu ýön ötümliginden sagyn we saç ýuwuji serişdeler, imit biotehnologiýasynda bu ýön ötümliginden taýýar titagam çorwalar, imit goşunlarynyň durly görnüşi, göýül ötümliginiň miwetinden imit goşunlary, hemde beýleki ötümliklerinden tebigi sirkeler we melhem çaýlarynyň durly görnüşleri taýýarlandy. Olaň sergide görkezilmegi hemmelerde gyzyklanma döretdi. Merkeziň wezipesi ýurdumyň ötümliklerinden, haýwanlaryndan, tebigi çeşmelerinden, mikrobedenlerden alınýan maddalaryň we biomateriallaryň biokimiki, fiziki, hemik düzümini käsiýetlerini gurulşyny öwrenmekden we olardan dermanlyk, kosmetika arasalyjy täze bioönümler döretmekden, daşary ýurtlardan gelýän harytlaryň ýerini tutjak bähleşigi ukuply önümler taýýarlap, olaň önümçiligini ýoly goýmakdan ibaratdyr. Sergin ýaşyl himiýa bölümine öňe çekici işleň ençemeti hödürlendi. Belli bir wagtda eremek bilen dökünü öwürleýän paketiň taýýarlanmagy üniversitetiň talipleriniň ekologiýa babatda üstünlik gazanandygyny äşkär etýär. Bu ýerde 2000 derece gyzgynlyga çydamly kerpiçin görkezilmegi degişli buwdan hünärmenler üçin uly gyzyklanma öwürli. Bu önümlen yerli terişdelerden taliplermi tarapından taýýarlanmagy bilim bilen önümçiligiň ara baglanşygy esasyna ýokary netijeler gazanmagy uly mümkinçilikleň bardygyny görkezýär. Bu gurun ösürilmeginiň häzirki döwrüň talabydygyny hormatly arkadaşlarymyz hemişe nykdaýar. Goçanyň çöpünden, buyon kökünden
biyoyanğızın alınmagy hasam bellerliklidir. Himik birleşmelerin guruluş formulalarından peýdalanıp, döredilen milli önümlüň döwraplaşdyrylan görnüşleri Fergin esasy bölümleriniň biri boldy. Fergide görkezlen işleň ören köp bolmagy talipliň dörejülikli işleriniň ýokary netijeleri betlenýändigine eşgär etýär. Bu tatlamalaryň önümçiligi ornaşdyrylmagy bilen niýetlenen ugurlarda innovasiýalar esatyna üstünlük gazanmagy giň mümkinçilikler açylýar. Bu işlere telekeçilen degişli ministrlikden gyzyklanma bildirmegi önümçiligiň ösüşini üpçün eder. Türkmenistan ýaşlarynyň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bätleşiň ýeňçilerini silglamak dawarasy asylly däwe görä Ilmlar Güni münasibetli gurulýar. Ilmlar Akademiýasy bilen matymladynak ýaşlar ugrumasynyň merkezi geňişiniň bilelik dogurany bu çäresi Oğuzhan adynak Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetine geçirildi. Ýaş alimlary silglamak dawarasyny hökümet agdalary, ministrlikler we podoklyň dolanýyş edaralaryň ýolbaşçylary, belli alimler, jemgyýetçilik gurumlarynyň wekilleri, ýokary okuw mekdepleriň professor mugallimleri, talipler Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň doktorantlary we aspirantlary gatnaşdylar. Dawara gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň ilmi bäýatleşiň ýeňçilerini beren gutlugyny uly ruhlenlik bilen diňlediler. Onda mehriban arkadaşymyz ýaş alimlaryň ilmiň iler tutulýan urlary boýunça gadanýan üstünlikleriniň, täze ilmi oýlap tapyşlarynyň döwletimiziň mundan wilayatda gülle wesmegine uly ähmiýeti eýdigini belläge. Bu ýere ýygnanan şowgunly el çarpışmalary bilen ilmi bäýatleşiň ýeňçilerine gahrman arkadaşymyzyň adyndan diplomlar we sowgatlar dawaraly ýagdaýda gowşuruldy. Ýaş alimler silglamak dawarasy diňe bir olara berilen döwlet bagasy hemde olaryň zekiýetiniň iqrarnamasy eýsem ýurdumyzda ilmiň ösdirilmegine, ilmi barlyklar bilen meşgullanmak üçin ýaşlaryň işiň çekilmegine möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyň beýanyny urildi. Arkada prezidentimiz tarapyndan esaslandyrılan bäýatleşik ýurdumyzyň ilim ulgamynyň ösdirilmegine, onuň häzirki zaman jemgyýetini eýleýän ornunyň berkidilmegine, ägirtly dörejilik okuýup bolan alimlaryň täze nesliniň kemale gelmegine, olaň has zerur we wajyp urlarda alyp barýan ilmi işleriniň höwetlendirilmegine gönükdirlendir. Her ýylda geçirilýän bu ilmi bäýatleşige ýaş alimler, ilmi barlyk institutlarynyň, öwrümçilik birleşikleriniň ilmi tehnik edaralaryň işgärleri, ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleri we talipleri, orta hünär okuw mekdepleriniň okuwçylary we ilmi iş bilen meşgullanmagy aýratyn uly gyzyklanma bildirgen, dürli hünärde işleýän ýurdumyzyň ýaşlary gatnaşýarlar. Täzeçil pikirlenş okuýup, giň dünýä garaýşy, hünär taýdan höwesi bolan ýokary hünärli ýaş işgärler taýýarlamak, belhär döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň ilim we bilim jemgyýetçiliginiň öňünde durgan möhüm wezipeleň baş maksatdyr. Häzirki döwürde möhüm orlarda durmuşa geçirilýän düýpli özgertmek ilkinji nobatda milli bähwitliň üpçün edilmegine, ykdysat taýdan ösüşiň täze belentliklerini ýetmäge gönükdirlendir. Şunuň bilen barlykda ýurdumyzda düýpli we amala ilmi barlyklary geçirmek, täze atışlar etmek, ilmiň öňde barçy gadananlaryny, täzeçil tehnologiýalary ornaşdyrmak üçin ähli zerur şertler döredilýär. Milli liderimiziň iýdigderli belleşýäli ýaş alimler ýurdumyzyň nurany geljeginiň bähwidini işleýän kuwwatly paýhat mümkinçiligidir. Onuň dünýä ýüzündäki belent awraýdyr. Döwlet başdanlygy ýaşlaryň uly geljegi bolan ilmi barlyklara giňden çekilmegi bilen baglanşykly meselelere möhüm üns berýär. Ýel-ýyldan bu awraýly ilmi bäýatleşige gatnaşýanlaryň sany iýdigderli artýar. Türkmenistan parahatçylygyň ýanaşmagyň watan şygarasyna geçen ýylla bäýatleşige öz işläp taýýarlamalaryny, dörejilik gözleglerini we ilmiň hemde tehnologiýanyň möhüm orlary boýunça barlyklaryny görkezýän ýaş alimlaryň taryplan 1053 gatnaşdy. Bäýatleşige hödürlenen işleň hataryndan emin agdalary ýeňçileň 57-sini kesýetlediler. Olaň 32-si talipler 25-si bolsa ýaş alimlerdir. Görkezlen taslamalarda we işlerde ilmi täzeçillik, onuň wajypligi iş ýüzünde durmuşa geçirmek nukdaý nazaryndan ähmiýeti we taslamalary önemçiligi ornaşdyrmagyň geljegi esasy talap hökmüne kesýetlendi. Ilmi barlygy boýunça geçirilen bäýatleşikde tapawutlanan ýaşlar Türkmen ilminiň nurany geljegi hasaplandy. Olar bu ýerde guralan dawaran esasy gahrmanlar hökmüne ikrar edildi. Bäýatleşiň ýeňçileri ýaş nesilleri hakynda hemme taraplaryň alady diýenleri üçin milli liderimize hoşarlyk sözlerini aýdyp, özleriniň ihlasly rahmetleri bilen mehriban watanymyzyň dünýä ýüzündäki awraýynyň, şöhratynyň belente galmagyna münasip goşun toşýokdyklaryny ananlardylar.
Dabara gatnaşyjylar hormatly prezidentimize yüzlenme kabul etdiler. Universitetin eýwanyna ýaýbanlandyrılan sergide türkmen ýaşlarynyň ilmi taýdan gadananlary, birnäçe gollanmalary we ilmi işleri ýygnalary, şeýle hem türlü täslimalary we birnäçe oýlap tapyşylan görnüşleri görkezildi. Magtumuladan naky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň taýýarlanan Bagtyar döwrüň ýaş alimlarynyň ilmi tarap ädimleri atly ýygynysyna bu gezeki bätleşen ýeňçileriniň işleri bilen tanışmak bolýar. Hormatly prezidentimizin karary esasynda geçirilen ilmi bäsleşiň hemde şol bäsleşige gatnaşyp ýeňçileriň ýaş alim atly belent adyň eýeleriniň hormatly prezidentimizin şah serpaýynyň eýeleri bolmak bagtyna nesip eden ýaşlaryň arasynda meniň hem adymyň tutulmagy lukmançylyk ilmini ösdürmekde ünsünliklere eýetdi. Hormatly prezidentimizin biz ýaşlar üçin etýän atalyk alajalaryny biz hem jogap edip öz saýlaý bolan günärimizde ökde hünärmenler bolup halkymyza we paly ýaşlar bolup yetişmekde lukmançylyk ilmini has hem ösdürmekde öz münasip goşandymyz goşşakdygymyza şu ajaýyp pursatda lukman ýüregimden siz ananlarynýaryn goý hormatly prezidentimizin jany sag belent başy aman bolsun halkymyzyň rowşan geljegi üçin etýän işleri mundan heýlak hem rowaj alsyn kesb lukman arkada halka ikbal arkada, mertebesi menzilli, size ak yol arkada, size şöhret arkada. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylyna Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Türkmenistanyň Mawtumuladyna ýaşlar uramasynyň merkezi geňişi bilen bilelikde ýaşlaryň arasyna geçirýän ýaş alimlaryň bäsleşigine ýeňici bolup hormatly prezidentimizin şah serpaýyna münasip boldum. Bu ajab eýýamyzda bize talyp ýaşlara bilim almagy, öz başarnyklarymyzy, ukyplarymyzy görkezmäge, ilim dünýäsine täze açyşlar açmagy, şertleri döretmekde gahryman arkadamyzyň edýän taýsız taýlalaryna alkyş aýdýarys. Goý biz ýaşlaryň hak howandary mehriban arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary wetsensin. Ýurdumyzyň hary hukuk goraja edaralaryň ýokary okuw mekdeplerini üstünlikli tamamlayan uçurumlyň gutorduş dawaralary Konstitusiýa binasynyň öňündäki meýdançada geňden ýaýbanlandyryldy. Bu şahatlykly wakanyň ýurdumyzda uludan belenilýän Ilimler gününe gawat gelmegi Bagtyar hary uçurumlyň bu ýsonçly başlaryny göge ýetirdi. Dawaralaryň başy Irsakar bilen ilhalar insan watançy esker Ustad Mugullim Berdimuhammed Anaýewiň ýagty ýadygarlygyny tergül çemenlerini goýmak çäreleri bilen badalgaldy. Merdana pederlerimizi hatırlamak, olara soňur sarpa goýmak, ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän milli ýörelgelerimizdir. Bu asylly däze eýerip harby bilim ojaklaryny üstünlikli tamamlanan uçurumlar, hormatly prezidentimizin mehriban pederi Berdimuhammed Anaýewiň ýagty ýadygarlygyny tergülleselerini goýdular. Watany söýmegiň belent nükosyny görkezden Berdimuhammed Anaýewiň gahrmançylykly ömrü ýoly her bir watançy nesil üçin beýik ýol ýörelgedir. Soňra harby uçurumlaryň gutorduş dawaralary watanyň wepaly ogly, hormatly Belen Serker Dawaşymyzyň mehriban kyblaty Mälik Berdimuhammedowyň ýagty ýadygarlygyny tergülleselerini goýmaklyk bilen dowam etdi. Bu çäre harby serkerdeler, harby we hukuk goraja edaralarynyň ýokary okuw mekdeplerini üstünlikli tamamlayan uçurumlar ruhy berentlik bilen gatnaşdylar. Watanyň edermen oglarynyň hatyrasyna gurulan halk hakydaty ýadygarlyklar toplumym bugun watan gerçeklerini bir ýere jemledi. Türkmen taryhyny ösmejek ýyl goýan beýik şahsiýetleri ýatlap harby uçurumlar bu ýerdäki ýadygarlyklar toplumly tergülleselerini goýdular. Harby serkerdeler we uçurumlar şöhratly taryhymyzda ebedilik orun alan edermenligiň belent nükosyny görkezden watan ogullaryny taqdim edip olary hatyraladylar. Soňra Türkmenistanyň harby we hukuk goraja edaralarynyň ýokary okuw mekdeplerini tamamlayan uçurumlaryň gutorduş dawaralarynyň esasy pursatlary Konstitusiýa binasynyň öňündäki meýdançada dowam etdi. Ýokary derejede gurulan dawaralaryň başy döwlet senamynyň ýanglanmagy bilen badalgaldy. Hormatly Belen Serker Dawaşymyzyň uçurumlary ogradan mähirli gutlagynyň okulmagy bugünkü geçirilýän gutorduş dawaratynyň esasy pursatlaryna gurildi. Soňra ilkinji serkerdelik ýoluny gadam batan Merdana uçurumlary harby sadatnamalaryň gowşurylyş dawaralary boldy. Bu ýerde Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň aýratyn hormat garawly batalyonunyň şahsy düzüminiň uçurumlaryň bu saatlykly pursatlary bilen baglanşykly meýdançada ýerine ýetiren nizam telefimleri dawra gatnaşynyň ruhlaryny belinde göterdi. Bu ýerde medeniýet we sunugy saatlarynyň uçurumlardan düzülen birleşen hor toporunyň harby aýdymçy sadanynyň çykyşlaryna uly orun berildi. Ýanglanan aýdym saatlarda teatrlaşdyrylan sahna eserlerini, edebi saatly kompozisiýalarda döwletli diýarymyzyň ösüşleri,
hormatly prezidentimiň rowaşly tutumlary giňden wasp edildi. Bu yerde çıkışydan harby terkerdilen, mollumluň, uçurumluň buýsonşy çykyşlaryna bolsa, hormatly belin terkerde başymyda alkyşlar aýdyldy. Davaran ahyryna oňa atnaşyjylar hormatly belin terkerde başymydyň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Konstitusiýa binasynyň ajaýyp meýdançasyna geçirilen davara uçurumluň nizamly ýörüşi bilen tamamlandy. Yurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýokary hukuk mekdeplerini üstünlükli tamamlayan uçurumlaryň gutorduş dawaralary paýtagtymyz Aşgabat şäherine bolşaly abada milli siýahatçylyk dowlugyny baş baýdak meýdançasyna da guramaçylykly geçirildi. Bu dawaralara iltiýlagly ýaşuly nesillenme, deňizçi terkerdeler, mollumlar we harby uçurumlar gatnaşdylar. Bu yerde hormatly belin terkerde başymyzyň yurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýokary hukuk mekdepleriniň uçurumlaryny ugradan gutlaglarynyň okalmagy dawara gatnaşanlarda aýratyn täsirler galdyrdy. Soňra terkerdelik ýoluna ilkinji ädimlerini ädiýän deňizçi uçurumlary harby şahsiýetnamalaryň dawara ýagdaýda gowşulyşy boldy. İlkinji leytenant harby adyna münasip bolan deňizçi terkerdeler mundan beýlägem watanymyza, halkymyza holmatly belin terkerde başymyza ak ýürekden gulluk etjekdiklerini gatam etdiler. Soňra dawara hormatly belin terkerde başymyzyň alyp barýan fiýazatyny, borda amala asyrlayan beýik özgörtmeleň waspyny ýerine ýetirýän aýdymlar bilen dowam etdi. Hormatly belin terkerde başymyzyň nusgalyk kitaplaryndan oralanyp taýýarlanan edebi sadly kompozisiýa bolsa, uçurumlaryň döredüjilik babatda da ukyp başarlyklarynyň hasam ýokarylygyny ýene bir ýola aýşgar etdi. Men Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň Harbi institutynyň uçurumy leytenant Recepgeli Niyaz. Watan mukaddesdir. Oňa wepaly bolmak, ak ýüreklen gulluk etmek hem mukaddesdir. Merdany pederlerimizden aýdan bu ajaýyp ýörelge häzir münasip dowam etdirilýär. Bu bolsa Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylyna, hormatly belin serkerde başymynyň ýol başçylygyna, yurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýokary hukuk mekdepleriniň gutorduş dawarasy paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň konstitusiýa binasyna uly ruh belentligi we synp geçirildi. Biz geljekde hormatly belin serkerde başymyzyň ilkinji terkerdelik ýoluna gadam basany harby gullukçylaryny bildirýän anamyny ödemek üçin ata watanymyza, mähriban halkymyza, hormatly belin serkerde başymyza netijeli gulluk edip, harby bilim ojagyny alan bilimimiz bilen häzirki zaman döwrewap tehnikalaryny, enjamlaryny, sewaş şaraglaryny erkedip, watan goraýçylaryny harby watançylyk ruhunda terbiýelemäge öz münasip goşandymyzy goşarys. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylyna maňa Harbi institutynyň ara gatnaşyk we awtomatlaşdyrylan dowlanýaş ulgamlar fakultetiniň awtomatlaşdyrylan dowlanýaş ulgamlar kafedrasynyň ilkinji uçurumy bolmak bagty meýesser etdi. Kunärimiz boýunça alan bilimimizi geljekde iş ýüzüne ulanyp, halkymyza, watanymyza, hormatly belin serkerde başymyza wepaly serkerdeler bolup geçecekdimize ynanýar. Pursatdan peýdalanyp şu ajaýyp günne bize ähli mümkinçilikleri döretipleyen hormatly belin serkerde başymyza köp sag bolsunyňyzy aýdýar. Hormatly belin serkerde başymynyň jany sag, başy dik, tutýan tutumly işler mundan beýle hem rowaşlyklara weslensin. Garaşsyz, baky tarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belin serkerde başyna gulluk edýär. Men Türkmenistan Terhid institutynyň uçurumy leytenant Kakazam. Päkide asmanyň aýdym ýoluna düşen biz uçurumlar hormatly belin serkerde başymyzyň yurdumyzda bilim ulgamyny kämilleşdirme uğruna alyp barýan beýik başlanýyşlaryna ruhlanyp, watana wepaly, öz kärimizde ussat hunarmenler bolup ýetişdik. Bu awatda bize hormatly belin serkerde başymyz nusgalyk göreli bolýar. Biz ýaş serkeçi terkerdeler, hormatly belin serkerde başymyzyň watançylyk sargatlaryna ruhlanyp, berkara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne watansöjçülügiň, mertligiň we kalpaklygyň ajaýyp nuskalaryny özünde jemleýän, yurdumyzyň asuwdalygynyň, parahatçylygyň, midemiz binýadynyň goragyny üpçün edip, mähriban watanymyza, hormatly belin serkerde başymyza, mukaddes kasamyza hemişe wepaly bolarys. Yurdumyzyň dowlat serketleriniň ygtybarly goragyny üpçün edip, mähriban watanymyza, edil ene topramyza gözümizden görüji ýaly gorajakmyza kasam edýär. Garaşsyz, baky bir tarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistan ýaragly güýçleriniň belin terkerde başyna gulluk edýär. Men Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk institutynyň uçurumy Didar Amanow. Türkmenistan parahatçylygyň anaşmagyň watan diýilip elan edilen 2021-nji ýylda hormatly belin terkerde başymy tarapyndan gurulup ulanmana berilen döwrewap ýokary okuw jaýyny okap, uçurum bolmak bagtynyň bir harby gullukçylara meýesser etmegi juda buýtanyrjy ýagdaýdyr. Hormatly belin serkerde başymyzyň ata watan goramak, halkymyza wepaly gulluk etmek, ähli zatlardan belentde durýan boşlar diýen päkim taratat sözlerinden uğralyp, biz harby gullukçylar ýurdumyzyň howpsuzlygyny, konstitusiýon guruluşyny, çäk töweýligini, ykdysady bähwitlerini, goranmak kuwatyny ösdürmekde özümiziň münasip goşandymyzy goşakdymyza tüýsürekden ynandyrýar.
Goy hormat Belen Serkadaşymyň jan sag, ömrü uzak, alyp barýan il ýurt bähwetli, adamzat ähmiýetli işleri rowaşlyklara wetsensin. Garaşdy Baky tarap atanmada, Mähriwan halkymyza, Türkmenistanyň hormat prezidentine, Türkmenistanyň ýarawly işleriň Belen Serkadaşyna gullyk etýärin. Häzirki günlerde geçirilýän maslahatlar ilmler günüň dawaralary bilen utgaşyp, ýurdumyzyň dörli ugurlardaky ösüşleriniň aýdyň beýanyna urilýar. Hormatly prezidentimiziň beýik özgertmeleri maslahatlaryň çäreleň içinden erşar gaç bolup geçýär. Murat Harif adynaqy Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining göz keselleri ilmi klinik merkezinde ilimler günü münasibetli ilimli bilimli nesil döwrewap ösüşün kepilidir adly ilmi maglumatlar geçirildi. Uniwersitetiň stomatologiya okuw önümçilik merkezinde geçirilen ilmi amal maslahat stomatologiýanyň wajyp meseleleri diýilip atlandyryldy. Halkara insan-perwer ilimleri we ösüş uniwersitetindäki çäre ilimler günüň dawaralary bilen utgaşdy. Şeýle çäre maglumatlaryny Türkmen Döwlet Uniwersitetinde de geçirildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ýöpekçilik milli mirasymyz atly ilmi maslahaty Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetinde geçirildi. Aman Kekil fadynaky mugallimçilik mektebinde geçirilen çäre ilimler güni bilen baglanşykly boldy. Türkmenistanyň Gazyl Ýarymay milli jemgyýetilen dokma senaty işgärleriniň kärdeşler arkalaşygynyň geňişini guramagyny geçirilen maslahat enäniň we çağanyň saglygyny gorumak we ene süýdüriň ähmiýeti diýilip atlandyryldy. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň belelikde geçirilen maslahaty işçi häsiýete betlendi. Çıkışlarda telekeçiler gollamak baradaky aladalar üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirildi. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat Udalanyş Institutuna geçirilen maslahat hormatly prezidentimiziň iqtisady öwürtmeleri iqtisady durnuklygyň kepilidir diýilip atlandyryldy. Türkmen Döwlet Maliýe Institutunyň hem Maliýe we Iqtisadiýat ministrliginiň bilelikde guramagyny, millilezlerimiziň köp ugurly özgörtmeleri ýurdumyzyň iqtisady kuwatynyň binýadydyr atly ilmi amal maslahat geçirildi. Döwlet Mämet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutunyna hormatly prezidentimiziň kitaplary edep terbiýe mektebi atly maslahat geçirildi. Berkararlyk etrap häkimliginiň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň Içeri işler ministrliginiň hem Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramaklaryny sagdyn jemgyýet Kemil döwlet atly wagtny fihat şäreti geçirildi. Türkmenistanyň Owakyjylyk we daşgurşaw gormak ministrliginiň Içeri işler ministrliginiň wekilleriniň gatnaşmagyna sagdyn durmuş ýörelgeleri, köçe ýol hereketiniň we ýanyň howpsuzlyk düzümleri barada wagtny fihat şäreti geçirildi. Türkmenistanyň döwlet gumruk gullugyny, döwlet migrasiýa gullugyna geçirilen maslahatlar ýanyň howpsuzlygynyň öňüne almak çäreleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň ýurdumynyň baş prokuraturasynyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň wekiliniň gatnaşmagyna Daýhan Bank döwlet täzeçilik hem merkezi banklarda geçirilen çäreler wagtny fihat bilen bagly boldy. Ahal vilayet kärdeşler arkalaşanyň şeýlede zenanlar bölüminiň hemem vilayet baş bilim müdürlüğiniň guramaklaryny ilim häzirki ýa-mı ösüş guraly diýen at bilen geçirilen maslahat işçiň häsiýete eýe boldy. Onu çykyş edenler hormatly prezidentimiz tarapyndan badalga berilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni bedawady bilen öňe barýan ýurdumyzy bilim ulgamyny düýpli özgörtmek, ötüp gelýän ýaş nesle döwrewap bilim we terbiýe bermek babatyna ägirt ul işler durmuşa geçirilýäni aýratyn nyktadylar. Ahal vilayet ýaşlar guramasynyň guramagyny kemil ilim we bilim biziň üstünliklerimiziň gözbaşydyr diýen at bilen geçirilen dawaral maslahat hem baý many mazmuny eýe boldy. Ahal vilayet prokuraturasynyň kadiýetiniň hem vilayet polisiýa müdürlüğiniň bilelikde geçirilen çäreti işçi häsiýete betlendi. Balqan vilayet häkimliginiň Demokratik Partiýanyň Balqan vilayet komitetiniň baş bilim müdürlüğiniň jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde ilimler güni münasibetli geçiren dawarasy uly ruhlantligi betlendi. Bu çärelerde hormatly prezidentimiziň ilmi ösürmekde amal aşyrýan işleri barada söhbet edildi. Balqan vilayet matmuly Esenoğly etrap Serdar şäher kadiýetlerini guramagyna çäreler şalny seneleň dawarlary bilen utgaşdy. Balqan vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýol gözegçilik gullugynyň geçiren çäreler işçi häsiýete betlendi. Daşul vilayet şäher häkimlikleriniň vilayet baş bilim medeniýet müdürlükläriniň vilayatyň jemgyýetçilik guramalarynyň şäher medeniýet merkeziniň bilelikde guramaklaryny Daşul vilayet kitapxanasynyň öňüne aýdym sady dawara geçirildi. Dawarada çykyş edenler hormatly prezidentimiziň taýsy tagyrlasy beýmeçwer aladas netijesinde ýurdumyza ilim bilim ulgamynyň batlyk adamlary ajaýyp üstünlikler barasyna gowunç buýsaşly gurrun etdiler. Ilimler gününe bagyşlanan dawaral maslahatyň ýene-de biri Daşul şäheriniň Maliýe iqtisady orta hünär okuw
Mektebining hemem Matmuladynak ýaşlar guramasının vilayet şäher geňeşleriniň bilelikde guramaklarına geçirildi. Şanly sene münasibetli Daşowyň Bekisi Täkwadynak Mugulymçylyk Mekdebine geçirilen şäheri uly ruhlentligi beslendi. Lewap Vilayet Häkimliginiň ýaşlar guramasynyň Demokratik Partiýanyň Lewap Vilayet Komitetiniň Şanly sene münasibetli geçiren şäherlerine işçi häsiýet mahsus boldy. Alamlar gününe bağışlanan maslahat Lewap Vilayet Kitapxanasynyň hemem baş bilim müdürlüğiniň bilelikde guramagyna geçirildi. Bu ýerde gurulan kitap sergisi hem oňa gatnaşylarda uly täsir galdyrdy. Bu şäherler hormatly prezidentimiziň ilim bilim özgörtmeleriniň dawralanmasynyň öz boşly beýanyna urildi. Lewap Vilayet Kadyýatynyň guramagyna geçirilen maslahat bayramçylyk şäherleriniň üstüne ýetirdi. Şanly sene münasibetli Mary Vilayet Kitapxanasyny Mary Vilayet Häkimliginiň Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň Marynyň Lukmançylyk orta okuw mekdebiniň Mary Newtgaz orta hünär okuw mekdebiniň Vilayet Medeniýet müdürlüğiniň hemem jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen aýdym sadly dawarada ilimler gününe bagyşlandy. Marynyň Lukmançylyk orta okuw mekdebiniň guramagyna ilimler gününe bagyşlanyp aýdym sadly ilmi maglumatlar geçirildi. Bu ýerde çykyş edenler berkarar döwletimiziň batyarlyk döwrüne mehriban hemem gahrman arkadagymyzyň ýaşlyň döwrüp ilim bilim almaklary hemem bu ulgamlary ösürmekde alyp barýan belent maksatly işleri häzirki tehnologiýanyň ösün döwrüne ilmiň gadanalaryny önümçiligi ornaşdyrmakda ýerine ýetirmeli işler dogrusynda giňişlendirip geçdiler. Maryny Tkaz orta hünär okuw mekdebine geçirilen maslahatym ilimleri günüň çäreleri bilen utgaşdy. Mary Vilayet Kadyýatynyň guramagyna çäre Şanly seneniň dawralarynyň üstüne ýetirdi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şu gün 10-njy iýunyna saat 20-den 13-njy iýunyna saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty ulunyň berýän habar bilen tanış boluň. Balqın vilayetine azken bulutlu hava olup nortuna tardan teylesi kunta 8-13 metr etyen şimal öksür. Hava gecesine 19-24 gradus mayıl, günnüdüne 33-38 gradus ısı olur. Ahal vilayetine azken bulutlu hava olup Dimrad kuna tardan teylesi kunta 8-13 metr etyen şimal öksür. Hava gecesine 22-27 gradus mayıl, günnüdüne 37-42 gradus ısı olur. Mary vilayetine az bulutlu hava olup Dimrad kuna ordan teylesi kunta 8-13 metr etyen şimal öksür. Hava gecesine 22-27 gradus mayıl, günnüdüne 37-42 gradus ısı olur. Lewap vilayetine az bulutlu hava olup Dimrad kuna ordan teylesi kunta 9-14 metr etyen şimal öksür. Hava gecesine 21-26 gradus mayıl, günnüdüne 36-41 gradus ısı olur. Daşow vilayetine ütkap duran bulutlu hava olup Dimrad kuna ordan teylesi kunta 9-14 metr etyen şimal öksür. Hava gecesine 21-26 gradus mayıl, günnüdüne 34-39 gradus ısı olur. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutlu hava olup Dimrad kuna tardan teylesi kunta 8-11 metr etyen şimal öksür. Hava gecesine 25-27 gradus mayıl, günnüdüne 39-41 gradus ısı olur. Ýurdumyzda boýunça iýun aýynyň 10-njy magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Ediz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölüjükleriň möçüriniň kadadan 5 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de Thomas Paslana howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerine pasla görä giýmek maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri ber jaýsaňyz ýylyň islenek Paslana öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlar dösüşleri beslenýär. Ähli ösüşlüň ödönüne bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.